Bäş wagt namazyň içinde Hak Resulullah aleýhissalatu wesselam iň uzak jaýly okaýanyny biz musulmanlar iň çalasym okaýmaly. Wah ahun janly, molla janly, wah sofy jan, wah näme sen ymam bolup beýtdirip pasyk adamlara namazy gülki etmeli. Allahdan gorkmaly dälmi? Meger namazdan soň doga etmeýäsmi? La tazrib biha wujuhana ýa ilahel alemin diýip. Tamam türkmen sährada ahullaň bir dogasy bar. Namazdan soň doga etýäle. La tazrib biha wujuhana ýa ilahel alemin. Hudaý ýaş okaýan namazymyz kyýamatda ýüzümize urma diýdigi. Şo dogany etip dus, näme diýip namazy beýtdirip oýunçy etmeli bir tor fasyk adamlaň. Palan ymam Çalasym okyýa diýip adamlara gülki etmeli. Hi Allahdan gorkmaly dälmi? Hi Hudaýyň huzurynda bolýan zat dälmi? Hi Allahu Ekber diýip alham okyýaň Kuranyň deslapky süresi dälmi? Başga okyjak süräň Allaň kelamy dälmi? Allahu Ekber diýip Hudaýyň azamatynda ruku etmeýäňmi? Maňryň Hudaýyň azamatynyň öňünde seždä goýmaýaňmy? Ettehiýaty nämeden çürim okypdy? Allahümme salli ala Muhammed diýip Hak Resulullah salamat okymaýaňmy? Allahümme gfirli We li walideýe we li ustazi we li jemi'il mu'minin. Hudaýa, meň günämi geçewer, ene-atamyň günäsini geçewer, ustadymyň günäsini geçewer, tamam musulmanlaryň günäsini geçewer diýip Allahdan dilemeýäsmi? Biz dileýäs, o namaz okymakda bularyň hiç haýsy ýok ki. Biz näme beýtmeli muny? Hudaýdan gorkmaly ki bir işde. Ýaňy-da aýtdym, pygambarymyz iň uzak okyýany ertir namazdan-da uzak okyýan tarawamişdi. Ýa başga ýylyň içinde gije turup namaz okyýanmyş, ertir namazdan-da uzak otýanmyş. O delili näme çalasym okymaga? Wiý, ahunjan milletiň halyny raýat etmeli. Dogry aýdýaň. Munda fykh hanafide gürrüň etipdirle. Raýat etmeli milletiň halyny. Şondan çürim şerigatda tarawa namazy her dört reketden salam bermeli etmändir. Her iki reketden salam bermeli etipdir. Ýaşuly bardyr, meriz bardyr, ejiz bardyr. Ýogsa dört reketden, sekiz reketden, on reketden salam berämalla, hak şerigatymyz oň ozal pikiri edigli Allaň iberen dini ahym, Resulullaň ýoly ahym, her iki reketden salam goýupdyrda. Oň üstüne her dört reketden-de bir tesbih okulýar. Aýagyny ýazjak bolsa, ýa bir zarur bolup suw içjek bolsa, ýa zarur bolup bir zat etjek bolsa, rahatlyk. Oň üstüne ýene gürrüň edilipdir. Namazy bireme jematyň halyny gözläp ýeňiltjek bolýadem, ýeňiltsin birniçe zadyny, emma namazy oýunça etmesin. Ikisiniň parhy kändir. Dagyga tutdurdyp millete gürrüň etdirtmesin. Subhan Rabbiyal Azimi üç gezek aýtsyn, ha bir çalasymrak-da aýdar, emma Subhan Rabbiyal Azim, Subhan Rabbiyal Azim, Subhan Rabbiyal Azim. Indi şuny çalasym aýtdym. Ah şundan çalasym nähili aýtmaly ki namazyň dogry bolmaly? Eý jemaatlar! Buhary Muslim rowaýat edýär. Pygamberimiz metjitde otyrka bir adam gelip namaz okypdyr. Mal üstünde çarwa adamyşdy. Gelip metjide gelip namaz okypdyr. Pygamberimize gelip salam beripdir. Esselamu aleyk ya Resulullah diýip. Pygamberimiz näme diýipdir? Irji, salli, fe inneke lem tusalli. Rawahul Buhari we Muslim. Bar wally diýipdir, namazyňy gaýta oky, sen namaz okaýaňaka diýipdir. Sen namaza däl ýaňky okyşyň diýipdir. Hak Resulullah şu kefe aýdypdyr. Ine.